Mara vilayatynyň Bayramaly we Garagum etraplaryna ekrançylyk meýdanlaryna, hojalyklaryň otyym saklanyýan jaýlaryna, köp gatly jaýlaryň ýerdeminlerine alakalar we sıçanlar köpelýär. Bu barada da Atyk radiosynyň habarçysy 31-nji maýda Sewitden maglumat berdi. O ýerlerin ekrançylyk bilen meşgulanýan ýaşaýjylaryň ençemesi ekin meýdanlaryna öňkü ýyllar bilen deňeşdirileni has köp alakalaryň we sıçanlaryň peýda bolýanyny aýdýarlar. Alakalar we sıçanlar öňler terekem bolsa gabat gelerdi. Ýöne suýul hasda köpeldi. Olar ekinlerimizi daýlaýarlar, ýeri gazyp gum çykarýarlar, zaýçylyk getirýärler. Diýip marly bir daýhanada Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Günorta günüňür Sewitde gemrijileriň sany taýdan öňkülerden köpelmeginiň aňyrsyna ýatan sebäpler barada anyk maglumat ýok. Ýöne oba ýaşaýjylary bu ýagdaýy gurokçuluk galy bersede, köçelerde itleriň we pişikleriň häkimetler tarapyndan ýok edilmegi ýaly ýagdaýlar bilen baglanşdyrýarlar. Öňler suw bol bolanda sıçanlaryň hinine suw ýerip, olary das çykmaga mejbur ederdi. İt pisikler olary awlardy. Diýip bir oba ýaşaýjy saýdýar. Sewitde gemrijileriň köpelmegi barada habarlar ýurt boýunça garlaragyna girişleýän pursatyna galy bersede, ekin meýdanlaryna göýek bakça ekinleriniň ýedek işleriniň dowam edýän wagtyna gabat gelýär. Ýöne bu problema diňe bir oba ýaşaýjylaryň däl hem şäher ýerleriniň ýaşaýjylaryny hem ýynjylykdan gaçyrýar. Bayramalynyň etrap merkezine Atyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir näçe ýaşaýjy köp gatly jaýlaryň ýerdeminlerini alakalary we sıçanlary has köp duş gelinýänini aýdýarlar. Alakalar we sıçanlar köp gatly jaýlaryň ýerdeminlerinde hem mesken tutup başladylar. Şäherde her ýyl it pisikleri ýok etmek kampaniýalary dowam etdirilýär. Pisikler azalýar. Şu sebäpden alakalar we sıçanlar arkaýnasyp indi şäher ýerlerine de ýaýrap başladylar. Diýip bir näçe şäher ýaşaýjysy Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Mara vilayatynyň Garagum etrapynyň bir näçe ýaşaýjysy döwlet arastaçylyk we keseleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gulugyny ýüz tutup gemrijilere garşy göreşmek boýunça maslahat we kömek sorapdyrlar. Gulugyň işgärleri öýlerine ýüz tutýan raýatlary sıçanlara garşy göreşmek üçin gyzyl renkli awly buğdaý berýär. Ýöne etrap ýaşaýjylary ýere sepilýän awly buğdaýlaryň ganatly guşlaryň ölümine getirýänini aýdýarlar. Sebäbi zäherlenen buğdaý däneleri diňe bir gemrijilere däleýsem guşlara da iýim bolýar. Guslar awly buğdaýlary çokon soň zäherlenip ölýärler. Biz ekinlerimizi guslardan gorap bilýäris. Ekiniň ortasyna garantky dikip ýa-da ses edip gowuk galmagy bilen guslary gowy bilýäris. Emma ýeriň teýindäki sıçanlaryň we alakalaryň çäresi ýok. Diýip bir ýaşaýjy Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.